Türkiýede türkmen opozisiýa aktivisti Umida Bekjanowa Türkmenistana ekstradisiýa edilmek howpy awanýar. Türkiýe häkimetleri HSM habarlary Telegram kanalynyň we HSM hemde Taga YouTube kanallarynyň awtory we redaktory Umida Bekjanowanyň bu ýurtda ýaşamak ruhsatyny ýatyrypdyr. Türkmen blogeri Umida Bekjanowa özüniň Türkiýede ýaşamak üçin resmi ruhsatynyň ýatyrylandygyny ýanwar aýynyň aýagynda bilip galypdyr. Oňa bu barada bankdan habar berilipdir. Umida Bekjanowa Azatlyk radiosuna şeýle gurrun berdi. Bankdan 20-nji ýanwarda habar aldım. Ol ýerde maňa registrasiýamyň ýatyrlandygyny habar berdiler. Şeýle hem munyň 2024-nji ýylyň oktyabr aýynda bolandygyny düşündirdiler. Men aklawçy bilen habarlaşdym. Ol Türk migrasiýa gullugyna haýyş bilen ýüzlendi we olar 2024-nji ýylyň 24-nji oktýabrynda meniň registrasiýamyň ýatyrlandygyny resmi taýdan tasdikladylar. Türkiýede kanun ýasasynda ýaşan Türkmenistanly diýenanyň bu ýurtda ýaşamak ruhsatynyň 4 aý golay wagt mundan ozal ýatyrlandygy barada oňa habar berilmändir. Umida Bekjanowanyň sözlerine görä, onuň aklawçysy Türkiýanyň migrasiýa häkimetlerine ýüz tutanda onuň registrasiýasyny ýatyrmak baradaky kararyň resmi sebäbi düşündirilmändir. Emma munyň Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň ýüzlenmesi bilen baglydygy resmi däl görnüşde agzalypdyr. Migrasiýa gullugy Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasynyň haýyşy boýunça registrasiýamyň ýatyrlandygyny adwokaty resmi däl görnüşde habar berdi. Berdimuhammedow rejimini tanqidlaýanlary tutsaw etmek we Türkmenistany uğratmak üçin Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda gizlin ılalaşyga gelinendigini bilýärin. Bu ulalaşyň çäginde bir näçe ýoldaşymyz, şol sanda Merdan Muhammedow eýem Türkiýeden gizlin ekstradisiýa edildi. Deyip Umida Bekjanowa aýtdy. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasyndan resmi tesbir almagy ynançdy. Emma eden telefon jaňlarymyza jogap berilmedi. Umida Bekjanowa HSM habarlary Telegram kanalynyň hemde HSM we Taga YouTube kanallarynyň awtory. Öz ady bilen açyk çykyş edýän blogeriň alyp barýan gepleşiklerinde Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun içinde we daşynda duçar bolýan ýagdaýlary barada habar berilýär. Şeýle-de agyr problemalar gozgalýar. Onuň YouTube kanalyna onlarça müň adam ýazylypdyr. Umida Bekjanowa türkmen häkimetleriniň ençeme wagt bäri Türkmenistandaky ýakynlarynyň üstü bilen özüne batyş görkezýänligini aýdýar. Bloger öz oglunyň galyp aýplamalary esasynda türme tutsaglygynda saklanýanlygyny gurrun berdi. Türkmen häkimetleri geçen ýyl 24 ýaşly oglumy galyp aýplamalary bilen tutsaw etdi. Ol ogurlukda aýplandy. Türmede oglumyň saglygy agyrlaşdy. Onda böwrek keseli bar we ol peşegiň saklanmazlygyndan ejir çekýär. Oňa azyk we derman bilen goldaw bermek üçin wagtal öýe pul iýerýärin we türme işgärleriniň ogluma bolan garaýşyny ýumşatmak üçin men para bermäge mejbur bolýaryn. Oglum türmeden pul uğratmagymy haýyş edip ýygyderli SMS iýerýär. Deyip Bekjanowa aýtdy. Denan bloger Türkmenistandaky ýagdaýy ütgetmek üçin opozisiýa işçiliginiň ýoluny saýlandygyny gurrun berdi. Siýasy işçiliginiň ýeketäk maksady Türkmenistanda bar bolan umydsyz ýagdaýy ütgetmek. Bu ýoly özüm üçin däl, çağalarym üçin hem saýladym. Kadaly bir ýurtda ýaşap biler ýaly. Men özümi alada etmeýärin. Şonuň üçin 3 ýyl ozal ýüzümi görkezip, rejimi açyçan tanqidlap başladym. Türkmenistanda maňa näme garaşýandygyny bilýärin we olaryň eline diri düşmek islemeýärin. Dip Umida Bekjanowa aýtdy. Türkmen blogeri Umida Bekjanowa özüni goramak üçin Türkiýanyň sudyna ýüzlenmekçi bolýar. Özümi kanuny ýollar bilen deportasiýadan goramak üçin häzir aklawçy bilen bilelikde migrasiýa gullugynyň registrasiýamyň ýatyrmak kararyna garşy çykmaga synanýaryn. Howpsuzlyk sebäpli öýden çykmazlyga çalışýaryn. Ýöne ýörüýte gulluklaryň tanışlarymyň üstü bilen nirededigimi anyklamagy synanýandygyny bilýärin. Deyip Umida Bekjanowa Azatlyk radiosuna beren interwýusunda aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri Türkiýede we beýleki ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlaryny ýyzarlaýar we olaryň Türkmenistanda ýaşaýan garyndaşlaryna batyş görkezip gelýär. 2023-nji ýyldan bäri ençeme türkmen aktivisti Türkiýeden we Ortiýetden gizlin görnüşde watanyna uğradyldy. Olaryň arasynda Farhat Meýmanguliýew, Mälikberdi Allamuradow, Röşen Galyjew, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliýew we Merdan Muhammedow bar. 2024-nji ýylyň dowamında Türkiýede ýaşaýan türkmen
türkmen aktivisti Dursultan Tağanowa birnäçe edek Türkmenistana deportasiýa edilmek howpy bilen ýüzböýüz boldy. Adam hukuklaryny goraýjylaryň we aktivistleriň alyp baran kampaniýalary netijesinde ol deportasiýadan halas boldy.